Ilham feilgähi hormatly prezidentimiziň dörüjülük ilhamyndan dörän feilgähdir. Abu Ali ibn Sina'nın durmuş ýoly. Bu beýik adam orta asyrlaryň beýik alimi. Akıllary barada dünýäde köp sany riwayetler aýdylanlar. Abu Ali al-Husayn ibn Abdullah ibn al-Hasan ibn Ali ibn Sina Merkezi Aziýaly beýik alim, ensiklopediýasydyr. Ol 980-nji ýylyň 16-njy awgustunda Buharanyň ýakynyna ýerleşýän uly bolmadyk Afşana obasyndan dünýäge gelýär. Häzirki Afşana obasy ýerki orta asyrlarda Türkmen taýpasy bolan Afşarlaryň döreden şäherdir. Muhammed Musa al-Harizmi ýaly alimlerden tapawutlukda Abu Ali Gysga bolsa-da özüniň terjimehanyny galdyryp gidipdir. Ol ömür ýazgysy diýen at bilen taryha ýeripdir. Ömür ýazgysy atly eseri özü hemden şägirdi Abu Ubeyda Zujjani tarapyndan ýazypdyr. Oňunja asyryň taryhçy alimy Muhammed Narshahynyň bellemelerine görä, akyllaryň ýaşan döwründen Afşana obasy ulu şäherden we güýçli berkitmeden awarat bolupdyr. Şähere bir näçe owlar degişi bolup, ol ýerden hepdelip badar bolýar. We keshitlenen günlerde adamlar ol ýere şäherden çykyp mukaddes yer hökmüne ziyaret edýärler diýip belýär. Ibn Sina'nın kakasy Abdallah ibn Hasan medeniyetli we özdaşlyk adam bolupdyr. Buharada ol salgytlary ýygynaji edip etmişýär we şol owadan bir gyýda öýlenýär. Meniň kakam Bal şäherinden ol ýerden Buhara şäherine Nuh ibn Mansuryň hökümdary gedýän döwrüne gelýär. Köşk diwanyndan kanselyary işleri bilen meşgul bolýar. Oňa hökümdar Buhara şäheriniň ýakasynda ýerleşýän buýulikler merkeziniň biri bolan Harmaysan tebetini dolandyrmak taşyrýar. Afşana ýakyn ýerleşýän owlaryň birinden meniň ejemi Sitarany gelin edip alýar. Hasanna kiçijik küçüğün 5 ýaşly ýetenden Buhara şäherine ýaşamaga göçýärler. Buharada kiçijik küçüğüni başlanış mektebine okuw berýärler. Ol ýerden kiçijik küçüğün 10 ýaşyna şen okuýar. Bu ýerde hem kiçijik küçüğün özüniň öktüligi, ýatgyçlygy bilen tapawutlanýar. Akyllaryň kakasy maddi taýdan baý bolýar we oğluna ýeterli kemme tarapdan bilim bermek üçin çemreşýär. Onun 5-6 ýaşynda wagty dogany Mahmud dünýäge gelýär. Kakat Hüseyin'in ikindi matematikasını öğretmek üçün matematik lakamly Mahmud Massoh'un ýanyna iýeripdir. 10 ýaşdan soňra Kakaty Ibn Sina'ny mektepden alýar we soňraky bilim almalar diňe öýlenip molum şagyrmak bilen ýeşelýär. Ol has güýçli depkinler bilen matematika, fizika, kanun öwreniş, logika, astronomiýa, filosofiýa, geografiýa we beýleki bir näçe ilmleri öýleşdiripdir. Maşgaladaky ahudy we durnukly ýagdaý ýaşaşyk insana gün-günden ösmäge we kämilleşmäge ýardam berýär. Ýaşygyny Buhara şäherine geçirýär. Buhara şol döwürde Arab halifatynyň paýtagty Bagdad şäheri bilen bähleşipdir. Ol günde gurun iň bir iri meden merkezi gataplandyr. Kiçijik küçüğün çağılykdan bütün dünýäni tanamagy göwsendir. Dürli bilimleriň sırlaryny el almakda küçüğün öz molumlaryndan has ökdeşikkä. Ol molumy Abu Abdullah an-Natali barada ine şeýle ýazýar. Men molumdan logikanyň başlanýaşlaryny öwrenimden soňra nähili soruw berse-de onuň mazmunyny molumyň özünden oňat girýärdim. Soňra men logikany okumak bilen meşguldym we bu ilmiň inçe sırlaryny özleşdik anykladym. Şeýle-de
Ýewikliýiň başlanýşlary boýunça 4-5 teoremany molmyň ýoldaşçylygyna, emma galanlary bolsa özdaşlyk anykladym. Bu onmak kynçylyklary çötüşdirdim. Soňra bir Claude Ptolemey'in Almagest, kosmografiya we astronomiya boýunça traktat kitabyny öwrenmäge girişdik. Haçanda bir kitabyň giriş bölümini guturyp geometrik formlary geçenmizde Anatoli meni okutmagy ukypdy. Ol maňa özüň oku, teoremalary çöz, soňra meniň ýanyma gelip jemini maňa görkezip, men sana bilmedik zanyny düşündirerim. Näme dogry, näme de dogry däl. Bu ýerde men molma düşünmeýän bir näçe tutnamylary özdaşa habar berdim. Emma molmyň özü köp zatlaryň manysyny meniň berýän maglumatlaryň esasynda düşündi diýip belleýär. Beýik akyllar 10 ýaşynda Gresiýanyň, Rim'iň, Misiriň, Hindistanyň we beýleki ýurtlaryň beýikleriniň lukbançylyk boýunça işlerini öwrenmäge başlaýar. Emma oldyňa bir teoretik medisina bilen meşgul bolmaýar we köp gedip amaly medisina deýişi bolan işleri geçirýär. Bu barada Abu Ali men şol wagtlar medisinany öwrenmek bilen meşgul bolýardym. Okan zatlarmy kesellerde gödöwçülük etmek bilen doldurýardym. Bu bolsa menden islemik keseli bejermegin bir näçe usullaryny tapmama ýardam berdi. Bu zatlar bolsa şol döwrüň kitaplaryndan tapmak mümkin näli diýip belleýär. Gäwir ilmi çeşmelerde ýeretik lukmanlaryň duşuklary barda ýatlanýar. Ol 16 ýaşynyň içinde amaly we tejribeli medisinany dogry, ýeterlik derejede öwrenýär we tibatyň dowamyna diňe bir Buharanyň şäherine tanymar bolmar. Eýsem ondan daşarda hem ul meşgullygy eýe bolýar. Ýaş alymyň ensiklopedik dünýä garaýşy, akyllaryň diňe bir kämilliginiň we zihinliginiň netijesi bolmar. Eýsem onuň üstaşyr, dartgyny çeken zähmetlerle baglanşyklydyr. Akyllar öz biografiýasyna men özümi kitaplary okumagy 1,5 ýyla ýakyn wagty bagş etdim. Şol wagtlar men gejelerime ýatmaýardym diýen ýani. Gün ýüzüne hem ilmden başga hiç bir zat bilen meşgul bolmaýardym. Şolar ýaly günleri haçanda dialektikany, fizikany we matematikany öwrenýänçem dowam etdirdim. Bu ilmleri özleşdirmek adam üçin ören kyndyr. Soňra men Aristotelň metafizikasyny ýüzlendim. Emma men onuň mazmunyny 40 gedek okap çyksam hem düşünmedim. Ya tuttum diýip belleýär. Emma bir gedek agşamara Elmydama gelip gidýän Buharadaky kitap bazarının içinden geçip barýakam, kitap satyjymana kitap satyn almagy haýyş etdi. Az taýygy götürledi. Bu bolsa Abu Nasr al-Farabi'nin Aristotelň metafizikasyna tesirlenme kitabı bolup çykýan. Öýe gelip men bu kitaby okap çykdym we onuň kömegi bilen ýatdan bilýän zatlaryma oňat düşündüm diýip belleýär. Akıllaryň bu bellikleri bir tarapdan ýaş alymyň öz isteýän maksadyna ýetmek üçin has durnukludygyny, beýleki bir tarapdan Buhara şäheriniň ýokary medeniýetiniň bolandygyny görkezýär. 17 ýaşyna ýetenden Günnowryň ýene-de bir beýik akıllary Abu Reyhan al-Biruni bilen tanyş bolýar. 999-njy ýylda Buhara şäheri garxanlar tarapyndan basylyp alınýar. Şonuň üçin hem beýik akyllar 1005-nji ýylda Buhara şäherini terk etmeli bolýar we ol ýerden gadymy Xarezmiň paýtagty bolan Gürgün şäherine gelýär. Bu ýerde hem şol wagtlar öz döwrüniň has tanymal, meşhur alymlary ýaşapdyrlar. Olardan tarihçi, matematik, astronom, geolog Abu Reyhan Biruni, filosof Luqman we matematik Abul Hayr Hammar we beýlekler bolupdyrlar. Bu alymlar bilen bilelikdäki işleri bilimniň hasda kämilleşmegine ýardam berýär. Akyllaryň Xarezm diýişýän ýyllary hasda öňjüli hadatlanýar. Gürgün şäherine gelen desini Lukmançylyk ilminiň kanunlary we tagalma kitabyny ýazmaga başlaýar. Samaniyetler döwleti şol döwürde özüniň iň soňky wagtlaryny başdan geçirýärler. Ol ilk bilen Garaxanlar, Bogru Han tarapyndan, soňra bolsa Mahmud Gadnal tarapyndan basylyp alınýar. Akyllar özüniň dogduk mekany bilen Buhara şäherine gaýdyp hiç haçan gelmeýär.
Ol özüniň bütün ömrüni diýen ýaly şäherden şähere bir feýdalyň öýünden beýleksine geçmek bilen serýazanykda bolýar. Ol Gürgünjüň, Hamadanyň, Abyberdiň, Tuğsuň, Reýiň, Gürgüniň, Kazvynyň, ýene-de Hamadanyň, Ispaxanyň hökümdarlarynyň köşklerine bolýar. Abu Ali Harizmi ýurdun has ösen döwürleri gelýär. Ony bu ýerde ýakyn dostlary ruhy gollaw bilen garşy alýarlar. Harizmler öz ýaşaýan ýerini iň ýokary maddi we ruhy medeniýeti döretme başarypdyrlar. 9-njy asyrda ýaşan görnükli Arab geografiýaçysy Ahmet Yaqubi Gürgün şäheri barada ýagny men dünýäde Harizm esasy şäher ýaly baýlygyň görnüşleri we ilat muqdary boýunça uly hemde şeýle asuda durnukly malaýym halkly merkez bardyr öýdemok diýip belliýär. Harizm we onuň paýtagty Gürgün şäheri özüniň ykdysady we medeni ötüşini başdan geçirýärdi. Harizm şahy Mamun II ibn Mamunyň hökümdarlyk eden döwri Harizmyň iň güllabeten döwrüne awat gelýär. Mamun II köşkünni şol döwürde ady elme meşhur bolan alymlar we filosoflar ýanapdyr. Öz döwrüniň tanymaly filosoflary Lukmanlar bilen tanyş bolmak Ibn Sinanyň şart güllabesini we käňleşmeni görnükli täsir edýär. Özüniň ilm eserlerinden filosof alim Abu Said Meykeni, ýagny mäneleri bilen hem ara bağlanşykly bolýar. Ol Nişapurdaky we Horasanyň oňa ýakyn ýerleriniň mekdepleriniň başçysy bolýar. Olaryň alşan hatlary biziň döwrümizde çenli 10 hat görnüşde saklanyp galypdyr. Abu Said Mäneli Abu Ali ibn Sina'dan käbir ilmi soralara jogap bermek soraýar. Beýik akyllar hem edil şolar ýaly 10 soraga ilmi esasda jogap berýär. Gürgünçdäki öňürjülük işleri 1012-nji ýylda Sultan Mahmud Gaznalynyň gatnaşmagy bilen arasy edilýär. Ol Harizm şahyna hat ýazýar. Bu hatda köşkli gulluk edýän dünýä ady belli alymlaryň ählisiniň Gürgünçden Gazna şäherine ýollanmagyny talap edipdir. Mahmud Gaznalydan çekinýän Mamun II alymlara gelen hatyň mazmuny bilen tanyş edýär we bu meseleni her bir alymyň özüniň çözümini duýdurýar. Alymlaryň köp sanyly hat bilen alalaşmak bilen Gazna şäherine uğraýarlar. Emma käbir alymlar bu hat bilen alalaşmaýarlar. Gürgün şäherine ömrüniň ahyryna şeýle hyzmat eden okuwçysy, dosty, ömrüniň galan 25 ýylyň dowamyna ähli işlerde diýen ýaly gollaw beren Abu Ubeyde al-Juzzani bilen tanyş bolýar. Beýik akyllar Gürgünde ýaşan döwründe ören öňjeli ýagdaýda ilmi işler ýatdyr. Bu ýerde Abu Muhammed ýani Mahmud Şirazi diýen ilmi diýsen hormat goýan adam bilen tanyşypdyr. Ol akyllaryň ilmine, bilimine, akyl paýgasyna ul hormat goýupdyr. Şonuň üçin hem ol beýik ulmanyň ýaşamagy we işlemegi üçin jaý satyn alyp gurup beripdir. Satyn alynan jaý Şiraziň goňşusy bolupdyr. Olar bu ýerden ýygydan doşup, ilmiň köp meseleleri boýunça pikir hem alýapdyrlar. Şirazi ýanyna gelip, gadymy grek alymlarynyň köp tanysyny öğrenipdir. Olardan Claude Ptolemeyň Almagesti, Strabonyň geografiýa eserlerini bellemek bolar. Akyllar agdalan kitaplary ýönänenlere gaty ses bilen okap berýär eken. Okuwçysy Abu Ubeyde Juzzanynyň berýän maglumatlaryna görä, Gürgünni akyllar köp sany kitaplar ýatdyr. Ol kosmologiýa we eskatologiýa diýişi kitaplar ýazýar. Ol gödäwçilikleriň netijesini astronomik gödäwçilikleriň kitaplaryny toplaýar. Abu Ubeyde Juzzanynyň şaýatlyk edýän maglumatlaryna görä, beýik akyllar öz ýazan kitaplarynyň sanyny hem düzýär. Bu ýerde ol 46 eser ýatdy. Abu Ali baradaky maglumatlar Jurzanyň hökümdary Qubus ibn Ushmagir'e gelip ýetýär. Onuň ýegini kesel bolýar. Ol iýmek içmekden ýüdürýär we ýatmakdan hem galyp ören haldan gaçan bolýar.
ol özüniň näme üçin beýle horlanýanyny hiç kim aýtmaýar. Onuň töýüni ýöne köjetine çynyň gaýdy bolýar. Hökümdar öz köşüni köp dany lukmanlary çagyrýar. Olaryň hiç ýeri hem keseliň asyl syryny açyp bilmeýär. Şoňa laýyklykda hem keseli bejerip bilmeýärler. Ibn Sina keseli seretmek bilen hastanyň ýagdaýy erwet hem bolsa, hiç ýyl ütgeşikligiň ýoklugyny anyklaýar. Ol keseliň düýp tebärini başga ýerden gözlemeligini destini düşünýär. Soňra beýik akyllar Jurjan şäheriniň köçelerini we ýaşaýjylaryny umut bilýän adamyny şu ýere çagyrmagy hökümdardan haýyş edýär. Ibn Sina bolsa hastanyň elinden tutup damarda ýüregiň uruş pulsuny arlaýar. Haçanam Jurjanaky köçeleriň atlary sanylyp uğranyp bir köçe aýdylanyp ýüregiň urmagy belli derejede ýokalanýar. Şol wagt biligire şu köçede saklanmagy haýyş edýär we şu köçede ýerleşýän öý eýleriniň atlaryny sanap başlaýar. Bir öýüň eýesini aýdanyp hassa biňjalykdan açyp başlaýar we ýüregiň uruş tiýligi ýene-de ütgeýär. Kesel şu ýerde hem özünden gidip ýykylýar. Beýik akyllar agdalan öý eýesiniň gyýdyny ogluna alyp bermeligini, oglanyň bu gyýda aşyk bolanyny duýdurýar. Muňa minnetdarlyk edip akyllara Jurjana ýaşamaga galmak üçin jaý berýär we keselleri bejermek bilen meşgul bolmagyny ruhsat berýär. Abu al şular ýaly köp sanly hastalar bilen baglanyşykly bejeri işlerini alyp barmak hem oňa miýesser edipdir. Beýik akyllar Kubusyň penakärliginden peýdalanyp giň alymy we praktik işlerini ýoly goýýar. Gaýsga döwrüň içinden köp tane filosof we medisina eserlerini ýazýar. Köp tane okuwçylar taýýarlaýar. Gurgun we Reyden soňky gelip düşen Hamadan we Ispahan şäherlerine bolan döwürleri akyllaryň öňjüli ilmi işlerle meşgul bolmagyna mümkinçilik berilýär. Beýik molum, danylaryň danasy, gündogurun iň beýik alimy Abu al ibn Sina 1037-nji ýylyň iýun aýynyň 18-nde aradan çykýar. Eger onuň ady bugün Lukman aýtsaň, onu ol destine beýik Lukman diýip jogap berer. Matematikler ol beýik astronom we matematik, geologlar ol tebiğ ilimlerden aýratynda geologiýadan alim diýip jogap bererler. Şeýlede Ibn Sina öz döwrüniň beýik sadanlysy, edebiýatçysy we şahyry